Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu barada Sahih Buhari'de gelen hadisinde diye لَيَكُونَنَّ مِنْ أُمَّتِي أَقْوَامٌ يَسْتَحِلُّونَ الْحِرَ وَالْحَرِيرِ وَالْخَمْرَ وَالْمَعَازِفِ Bir davur gelecektir. Ol vakt ümmetimden zina etmegi, erkeklerden yüpökten egin eşik giymegi, yani erkeklerin içinden yüpökten egin eşik giymegi, içki içmegi ve faz kurallarını halal gören insanlar peyda olacaktır diye. Yani hadiste ağdalan zatlar aslında haram zatlar, emma şu ümmetin içinden şeyle bir kişiler peyda olacak, şu haram zatlar halal hesap edecekler. Haramdığını kabul edecek derler. Misal için şulan kâbiri bizim günümüzde de görülüp dur. Arak barada näme diýerler? Öz haram değil, keypi haram diye. Bu näme diýmek? Ya olmasa aydımsa barada da şeyle. Haram diýsen gen görýär. Haram diýsen haramlygyny kabul eden oklar. Gynansak da, ana şol bizim içimizde şu wagt musulmanlaryň içinde şu ýagdaý hadiste habar berilýär, görülüp dur. Aydımsaz diýilen musulmanlar dine bir aydımsaz däl. Aydımsazyň sebep bolýan haram zatlary bar, asly şonu biz ünsüň gaçyrýas. Misal üçin şunu kunna agla we aydımsazlaryň ýanyna näme bar? Klip bar. Klipleriň içinde yarım ýalaňaç gyýdylar tans etdirilýär. We şol aydımsazlaryň köp böleginiň sözlerini haram zatlar öwülýär. Binika gatnaşyklar öwüp görkezilýär. Toýlarda da edil şeýle musulman doganlar. Toýda aydymsaz getirilýär. Aydymsaz aýtdyrylýar. Ýanyndan käbir toýlara tansçy gyýdylar getirilýär. Tansçy gyýdylar bolmanda da şotak gelen gelin gyýdylar, gelnejeler, daýdylar märekäň arasyna çykyp bir giden kefeki erkekleriň arasyna tans edýärler. Indi pikirleriň musulman doganlar, bir türkmeniň musulmanyň gelini, gyýdy, jigisi başga erkekleriň öňünde tans edip ýörse, keseki erkekler onu sinap otursa, haýsy arnamusly musulman türkmen şuna razy bolup biler. Eger razy bolýan bolsa, ruhsat berýän bolsa, bir terslik barlygynyň alamaty. Diýilýär musulman doganlar şerabyň bedeni serhoş edişýäli aydymsaz ruhy serhoş edýär diýe. Şunu konuda görýärse, aydymsazyň ýanyna tans etjek diýip şeýle bir aýp hereketler edilýär. Ýanky ýalakka zenanlar erkekleriň öňünde, keseki erkekler zenanlaryň öňünde. Märekäň içinde şu hereketler edilýär, aýp hereketler edilýär. Bedenine her hilek hereketler etdirýärler. Üstesine aragam çen bolsa, näme işläp berýärini bilen ogunna. Kapıram görse gen görýär şolaň bolup ýörşün. Bu nähil musulman niýe? Nämeden bolýar? Edil. Şerabyň bedeni serhoş edişýäli aydymsaz ruhy serhoş edýär diýe.